Jon Valentin, sen gowaran telefonun, sen halan birlendin, bir avtomobil. Ata, ben bu ya Mercedes dönmede halımı bilýärmi? Şuan BMW'den Mercedes'ten kim daha yok, beyt bulmuşsa. Al min gör halarsın. Men halımı dadım alamı. Bu bizim Bronzon diyorun Chevrolet'ını bilýär misin onu? İlen ikisi soğut verdim. Anlayan kabul et. Bak. Bak, näme dekany? Şunça soğutdan tamam. Mene açımda. Men. Hekim Leyden, geliver. Sağman geldin mi? Geldim. Sen kısargan gapdan bularam. Böyle koşturan ha tayinlayan. Sen elinde adın yok geçiver. Taçak başına. Böyle hazır geçeriz. Bu ne mi? Ne? Ha. Mesela kıçıracık soğut. Vay. Ha? Ne için? Bugün söýgüller günü. Uy, yattanam çıkıptır başagaylık bilen. Giyjiragam bolsa bagışlardyň da. Sağ ol köp. Men gaty begendim. Begenim. Ha o. Öňe gazyla däller. Yok, kızıl hökman ne men şunu gowerdim. Häzir men munda qynaryn. Gaty haladım sağ ol. Geçiver sen. Elinde adın yok häzir barýan men bölýärmi? Oturdun mu? Bir etseler. Ha, yakındyňmy? Awa, gowul içipdirmi? Sağ ol köp. Gelişipdir. Gedildi ýanymda. Al, noş bolsun. Hakyky bagyt nerede diýip pikir edýänsiňiz? Hakyky bagyt elbetde hakyky söýgüdür. Söýgüler günüňiz gutly bolsun. Agy genje, ara sara işlep bolanokmy? Bu zatlary ejeme eşdirmelmi? Entek taýarlap bolamagy. Boloýun aýyşdyraryn. Onda da arasajy işläýärler. Näme ýöne mal ýeren ýaly edýän? Näme mähri ýöne agzyňdan çöreň alan ýaly? Ünsörmejek bolýan welin, diýesiň gelip dur. Sen diliňem gatudyň ekene genje. Bilemiz okdyk. Tüweleme. Özüňe bir garyp ýerden çykan adam, şonda da söze baý ekenim. Kim bilen adam bolanyň bilsene genje. Gerek yerinden bar mähri dilimiz. Ýöne senen beýdip ýörme. Awetdi de. Han. Oh. Gep içirýän ýaly olasyň bilen ok ýa-da gep daşaýan ýaly olasyň bilen ok. Näme mähriň ýöne menden ary galan ýaly? Näme diýe? Aýanyma gelip ýöne iňirdäp ýör han. Diýen molda bir sebäbi bardyr. Sesiň çykarmada diýilen edýär. Men edip ýörne. Mähri, men jigim homay. Jigim buluydu bilýär ki men näme ýarap ýaranyok, kakynja men näme ýaraýar ýaranok. Şoň üçin
Arkayn bol. Ziyan etmez. Häzir berdi ýene. Özü bir kaýda bir gerek gelýär, şonu da töpfet eden bolýar. Özüň bir garyp ýerden çykan adam. Şonda da söze baý ekeniň. Halamadyň gerek. O näme diýdiňmi? Edil sen halamaýşyň ýaly menem halamadym. Ýöne halamasam şo sözler maňa diýilýär han. Her gezek meň maňlaýyma garyplygyň basyp durjak bolsa men näme etmeli? Mähri geldi diýip bir aýakda hyzmat edip saçak bezäp ýörüm. O bolsa şu sözler bilen sag bolsun aýdýar. İşimle bol. Bähri, Olam, seň bilen bir görüşeli. aýdy beram. Gürleşeli. Ýaňy Humay, Näme ýen baryny aýtdymy? diňledene. Ýaňy Humay bilen gurrungy eşitdim. Eýýäm näçinji gede eşitýän bähri? Maňa ters gurrunlar, ters hereketler gerek däl bähri. Şuly öýlende alay haz gidende de ýygyň şeýle bolsun. Sen aýlan oglanyň ýa baran maşgalan ýagdaýynyň tetpegi biziň günämiz däl. Özüň haladyň, özüň bardyň. Oňa hiç kim günäkar däl. Düzü bolup girip çykdan şu apdan açyk. Şu adamlaram seň tarabynda. Ýok, her gerek gelende orada tap öý bulasyň, şu apdan gelji bolma. Ağam gaty gep berip durýan genjem saňa. Gelnejen gep bermäni de özüňizi görýär Mehri. Hudaýa şükür pikir edip gelýär. Agaran taýýarýar. Seň ýanyna gelip şu gurruny açmamyň bir sebäbi bar. Bolmasa ýoň bolýarlaý diýip diýişim otup ýör. Ýani özüň bir garyp ýerden çykan adam şonu da size baý ekeni diýdiňmi? Ene sen bary ýerden çykan Mehri. Ýöne söze bolýan gaty garypçy. Sen şu ýerden hereketine türkmençilikde gurläp bilmez agyrdan ýygyny aýtmaýyn. Ýygy aklan meren bolýar. Ýa-da gurlaýan diýdiler.